Bugünkü klibimiz Radno Yatlap. Zara Muhammedova. Zara Muhammedova kim düşürdü klibi? Şahsat Batı. Şahsatcan sana salam Batıyız düşürüptür Şahsat Batıyız. Daha gittik istucan. Şahsatın var radyoda o değil mi? Uy Zara Muhammedova ne yamaydı mı? Madde. Model Bağda klibi. bakalım. Yok şu görünen nokta. Gittik gördük. Gelene gelene bak gülden gülden Tüycük benadım bükülmeden biter Gelme ovadan her yerde çölden Klibi oğurluğa Radnoy. Klibi oğurluğa. Ay sana demeyin oğlum klipler paylaşma ya. Klip oğurluk gönü men şap çadı koysan yettige ya. Men näme çip diýen şoňa. Ne ýene bir gedek ýatla diýen. Azamyz gitdi, biziň nämämiz gitdi. Onlukda däl gurrun. Ýene bir gedek ýatla diýen. Azabyň gitdi, pulun gitdi. Onu öz zadyny çykarda, radno şo zatlary öz zadyna bersen gowa, öz ijeýaňy bersen, şonu güllesen, ijeýaň ýatanja bir kiçijek bir içiňdäki bir fungodun bir çigidini ýarsan, şo pulo şol ideya gerek gäle şu da güýç ýitirmek iýliň eden zadym üçin. Dogrymy? Dogry, dalşy dowam. Hava şölen Bir zady var da radno nämesi var şo. Gulýalyk most bit gowatlar bilýärmi? We ogurluk klip seredesin gelen nokta. Sen bilýän näse bu klipi gördüm da radno men o. Mariana model Hava model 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 Meşe model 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 Hava model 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 Meşe model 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 Giyen rahatım bebeğim Olurum ben bebeğim Özümü demeyen Hiç koymayın demeyen Hafif bana bana Akleme baksana Yaşayan şeyler De öyle böyle Bilemiyorum Gucci Buna Kime haktar otur bilýär? Yak teksti Karaçy maýdanyna Gyzyl Bülbülen zady amala ikisine kara ol ikisi ýaryşyp berdi bilýän. Bu bagyr orta almadylar aýkydy gitdi da biraz. Açyk gurrun adamlar ýalanmy dogry. Şoňçy inni diýjemine haktar adam men özüme meň beýan dakan zady näme falan bolýar oňa düşündim ýöne. Bilýärmi ýesi Gyzyl Gül ýykjak bolsaň, ýani sesin deýjek bolsaň ýesi hakykat içini gowgadyp bilýärmi özüňe tarap intini çekjek bolsaň. Dırın, o dogry, o aýdy bersin, radna gurulsun. Onuň diýjegim amalyan bilýän işte ajylja tedi. Oňum ýesi amalyan, ýesi Gyzyl Gülüň ünsüne özüňe çekjek bolsaň, onu birazjyk Yo, güýji köp bolan tedi ýalmaly, birak atery berdi ýeňilrekle. Ne diýmeň? Ştaýna çyrýar. Te zubuguna çyr diýjeklermi? Çağa tekst ýalan ýalakdarandy. Öçürgün zubuguna. Gittik devam. Yazan geçip Öyle babadan bolsun yani Öyle yüreğim içi Halen dalim bile mokut sorman Şon şeyle benden sorulma Boz gitmeni oyama Derdim gorlama Gelene gelene bak gülden gülden Tüycük benadım bükülmeden biter Gelme ovadan her yerde çölden Hava şölen Mariana model Hava model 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 Meşe model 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 Hava Radno. Men marasym atla ya. Deýme o, men ýa bu klip ýapdyn bilýär radno näme deýin? Näme deýin? Sen hiç çyksyn ştos men bilýän ýa-ni ki newjewili. Şo. Aýdym gowo bir gulujuny diňläp öz işmetsem bolýar bir daýdan. Inni sponsor bolla bize dogry dämi? Zat tolkunna ya, ýöne şul çem da ýykmak bolýar da, kritikda. Köp energetik men çiwlemek, mysal üçin goşaşynar çiwlemek erkekler gurrunda näme çip güýjüli gater beken.
ya zady içibilemok, ne aslanlar bolunqyň, içibilemok radnoy. Ta içibilýän adam içilmeýän de süýjülük gatar. Men köplenç magazyna girýän, näme diýen bilýär? Agam süýjülüge az bolan suw görkär. Aýda diýen, gözüň ötüründe men şey diýdim. Aradyna girem, iki magazyn turýan aradnoy. Çalaja süýjülük içesin gelýär. Çalajada suw içesin gelýär. Radnoy düşündiňmi? Onu süýjülüge az bolan suw diýen bolyn. Pahir, kiri, ya näme berjek? Bilenok. Süýjü tuwa. Обычный газар vadı var. Hemen prostoy suwa düşündüm. Ben diyeceğim men ona şu zatda tuvaley diye böyle ya betişmanlı suwun atsızdı. Yine geç gitti klip çıktı diye. O hiç. Umuman aydan ne süýjülügine şu zirke goşulypdyr. Birazcık ne meni ştadyny çusup etdim. Ba sahar adrak maňa ýarady. Men özümden ýa-maý ýarady. Sponsorly tapdyňyz. Umuman aydan maloç tolkun sana da bir bal berýän şonu üçine. Tak, karaçym bolýa. Klibi boş, koýulan o. Klibi ýireğinde. Stayva, yana ştayna çykçy. Yana ştayna çykçy. Gurlar, bira maňa gurlasyň ese gurla gönüýär. Ta gowuşa. Ştayna çykçy epes zat gidipdir. Çıra goýmak, seni tapmak, azap, näçe adamyň güýji, bilýärmi? Şonça zat ýanypdyr ştaydalar. Ýany şolar da azaplar ýany. Moş ştay oturmak üçin ýa-da çıraň üçin pul berýän arenda, onsuny, munsuny. Ýany. Radnoy. Ha, oturdum ya. Böyle. Zara Muhammedowa model. Zara can dogonjugum aýdymyň normalny. Ýöne biraz kakdyrýan ýerinde, realistysyn kakdyrasyn gelse, biraz daýagrak söz ýaz. Men ön kaydymda da aýtdym, şo dizede 100 ton gowy. Erkek ýany. Men onu zat etmekde de. Dizet agyr söz ýaz. Ya dizet, ya zümer, ya bolupdyr näme? Men bir zat diýsem eken, ýar zat diýsem az. Düşündiňmi? Garaçym işiňizde üstünlük klibi bal berilýär 2 bal. Onun. Şun bolarmy qat? 8 bal, 9 bal bolarmy? Maňa gorkaşyp şol ýaklyby. 2 bal. Näme şu operator men ýekete oweren operatorma? Şahsaçan. Yo, doşan düşünýän, öz pulun alýan sen düşünükli zadyň däl, o inni sen işiňde şu aşýada bir zady men aýdyp geçeýin doşan, ine misal üçin ştaýyn. Ferhat gorwotyr, ulil özüňem görýän. Ene sen şu aşýaryň ünslerdim, sen sveta karaksan, неправильно işlenen radnoy. Неправильно işlenen şu aşýaryňda. Özüň diýjeksin, özüň işek gorkasyna ulka zatyp. Yo, prosta özüň konkurentlaryňa girdiňim görşolar zdaniýada näme işlenen misal üçin, большой. Brat erkekkä men большойň sveta karaksa goýuşyny gowy gördüm. Ýok diýjekkä. O täze ýüzdagyň gruppasyna mekan şo? Mekan diýýär. Ene 10 goýuşy bar bilýärmi uje? Art. Men gowa diýmeli, radnoy düşündiňmi? Meni şahsy doşan seret işiňini şahsydyny men birazjyk ene zdany ştaýdy. Bir hile gaty прозрачный, gaty неэффективно. Da şey diýýär. Şoň üçin maňa yaramadyr andan şahsy. Galanym narod ene ştaýny özüňiz ene da dedim kommentarda belläň ştaň seta karakterli ýakýamy ýakanokmy. Onun galanymy özüňiz görüň, diýjek bolýanlarym, galanymy narod bal berýär. Glan zat narodyň baly, menki däl. Men 2 bal berdim bolly, men öz minýäňam aýtdym. Liçni öz minýäňam aýdýan oglanlar men size. Bolly ol size näýlik diýen, näýlik diýen ok men size glan zat şo kan. Men hakyky dostum, sungotda adamlar. Aýdym çykarýarlar, klip edýär. Men mesen hakyky dostum. Tapdan da dostum sorama. Olar, moşly bratdan bitetdiň diýär. Ya hakyky dostum men. Gönüýüňiz aýdýansyň. Bolan okştaýmy. Bolýar ştaýmy, bolly. Ýa-ni men düşman saýman özüňize, men hakyky dostum sizin. 3 gideliň öňe. Mene nesip isleýän şo. Türkmen baýdagymyz alyp, ene bizim şulara sunuň odan orýasy. Menem şu Kazaklan kaya daşy ýurda çykasym media. Menem şonuň kaya çykdyrasym mediasyny gody. Men şoň çyp azap edýän. Ýalňyş düşünmäň erkiliğinde şey diýip aýdaýmasam, men sizlere Hudaý bar. Karaçym aýdan 2 bal berýän, opşum şunu kula ýapýas. Sen 2 bal berýänmi? Ha. Tolkuny okuylan boş 3 bol. Ay, talkyny kina aşağı